Essalawmaleýkim mähriban ildeşler! Hormatly watandaşlar! Hanlar we jenaplar siziň ähliňizi Lebap welaýatynyň merkez şäheri bolan Türkmenabat şäheriniň gözelligine görk goşýan, döwrebap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan, iň öňdebaryjy tehnologiýalar bilen abzallaşdyrylan Ýalkym saçyp duran Ýalkym toý mekanyna hoş gördük diýýär. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, леди и джентльмены, дорогие родные и близкие друзья. Сегодня в этот замечательный зимний вечер вы собрались в этом зале, чтобы встретить самую красивую, самую счастливую и самую прекрасную пару. Они долго ждали этого дня, и вот наконец-то он настал. И я думаю, что буквально через несколько минут распахнутся двери и появятся наши молодые. Hormatly ildeşler, mähriban watandaşlar, ynha biziň garaşylýan pursatlarymyz gelip ýetdi. Şeýle ýakymly, joşgunly pursatlar siziň kömegiňiz bilen ýerimizden ör turýarys, şowhunly el çarpyşmalar bilen Ýalkym toý mekanynyň altyn bosagalarynda duran nowjuwanlarymyz toý mekanymyzyň içinde garşy almak gerek. Hany onda şazadamyz Mahmut şeýle-de şa gyzy Sabina gelýär. Ýerimizden ör turýarys mähribanlar. Şowhunly sazlar bilen dowam etýäris bileje. Итак, встречаем наших молодых. Махмуд и Сабина, просим вас зайти на торжественный зал. Ну а сейчас наши молодые откроют свою свадьбу своим первым свадебным танцем. Итак, приглашаем вас. Уважаемые гости, вы можете присаживаться и наслаждаться этим прекрасным моментом. Ну а теперь под аплодисменты всех наших гостей мы провожаем наших молодых на их самые торжественные и почетные места. Итак, уважаемые гости, поддержите наших молодых. Ну что, дорогие наши новобрачные, Махмуд и Сабина, вот и настал этот долгожданный и желанный день, к которому вы шли много дней, лет, месяцев, надеясь, что этот праздник подарит всем нашим гостям хорошее настроение, улыбки и, конечно же, прекрасный вечер. Я знаю, что каждая девушка с самого детства мечтает найти своего принца. И какое же счастье, Сабина! Твой принц стоит рядом с тобой, держит тебя нежно за руку, и теперь он поведет тебя по новой жизненной дороге. И я надеюсь, что ты будешь идти с ним рядом, будешь помогать его, будешь поддерживать его и будешь всегда с ним рядом и в моменты радости, и в моменты горести, и в моменты счастья. Ребята, я поздравляю вас с этим замечательным днем и хочу пожелать вам огромного счастья, большой любви. И чтобы два этих прекрасных события, счастье и любовь, сопровождали вас всю вашу долгую и красивую жизнь. Поздравляем вас с днем бракосочетания! Аплодисменты, друзья! Hanlar we jenaplar hany toý dabaramyz meýilnamamyza laýyklykda dowam etýär. Toý mekanymyzyň baş münberine toýumyzyň baş şahrymanlary edil erteklerdäki ýaly şazadamyz we şa gyzy. Mähriban ildeşler, hormatly watandaşlar, geliň indi şeýle ajaýyp agşama başlamaklyk gerek. Çünki toý saçaklaryna bysmylla etmek gerek. Siziň ähliňize gelin salam gutly bolsun diýeris. Owadan ýaşlarymyz geldi gözüň aýdyň diýeris. Hormatly ýaşularymyz, çünki uly başlar kiçi işlär diýilýän atalar sözünden ugur almak bilen, nowjuwanlarymyzyň bagtly pursatlaryna bysmylla etmeklik üçin, owadan ýaşlarymyzyň toý dabarasyny açmaklyk üçin hormatlanýan aksakallarymyzyň, hormatlanýan ýaşularymyzyň arasyndan Nurmamet Selimowyň gelmegini tüýs ýüregimizden haýyşt edýäris. Eger mümkin bolsa baş üstüne Nurmamet aga size garaşýarys. Ну а сейчас мы приглашаем к нашему микрофону торжественно открыть наш вечер. Нурмамеда Селимова, пожалуйста. Assalamu aleýkum hormatly myhmanlar, gudalar, obadaşlar. Ana bu gün görüşiňiz ýaly biziň Jumakuly Hakimow daýhan birleşigimiziň Miras obasynda iň bir hormatlanýan maşgalalar Gylyjowlaryň maşgalasy, gudalarymyz Jumanyýazowlaryň maşgalasy bilen gudalaşyp, şunuň ýaly gözel toý mekanymyz Ýalkym toý mekanda uly bir bagt toýlaryny başladypdylar. Ana bu toýumyzyň sebäpkärleri bolan Mahmut gelnimiz Sabinanyň durmuş nika bagt toýlary. Hormatly adamlar, şu pursatdan peýdalanyp men hem özümiň adymdan, maşgalamyň adyndan, Geňeşligimiziň adyndan, şu obamyzyň adyndan, şu günki toýumyza gatnaşyp bilmedik adamlaryň adyndan şu ýaşlaryň durmuş nika bagt toýuny çyn ýüregimden gutlaýan. Ýaşlar durmuşyňyzda janyňyz sag bolsun. Birek biregiňize, gaýylaryňyza izzetli, hormatly bolup bagtly bolup ýaşamagyňyzy arzuw edýän. Söýgiňiz hemşe ýagşy günlerde bolsun, ömürlik bolsun. Gudalar Jumanyýazowlar toýlar gutly mubarek bolsun. Gylyjowlar, Şamyrat uka, Bagtygül ýegençi toýlar gutly mubarek bolsun. Kadyrowlar sizlere hem toýlar gutly mubarek bolsun. Hormatly myhmanlar, ana bu günki toýumyzy ana Jumanyýazowlar, Gylyjowlar şatlanyp şunuň ýaly toýlara taýýarlyk görüpdiler. Hemmesi hem siziň üçin. Iýmeli, içmeli, ana bu ýaşlaryň bagt toýlaryny gutlamaly bolsa, ana tamadalarymyz siziň hyzmatyňyzda. Çekinip oturmaň hormatly myhmanlar. Ählisi hem siziň üçin şatlanyň, oýnaň. Şu günki ýaşlarymyzyň durmuş nika bagat toýlaryny oňatja bir karsaklar bilen toýlarymyzy açaly hormatly myhmanlar. Hemmäňizem rahmet hormatly myhmanlar toýumyz açyk işdeňizem açyk bolsun. Ýaşlar bagtly boluň toýuňyz gutly mubarek bolsun. Sag boluň Nurmuhammet aga, çuňňur minnetdarlygymyzy bildirýäris, Taňry ýalkasyn diýýäris. Mähriban ildeş Şirhany Owadan ýaşlarymyza üns berýäris, ählimiz ünsümizi jemleýäris. Çünki toýumyzyň baş gahrymany, şazadamyz Mahmutdan özüniň saýlap söýen söwerýar şa gyzy Sabinaň nurana ýüzüni açmaklygy haýyşt edýär. Сегодня наша Сабина принцесса. И мы просим Махмуда открыть лицо нашей луноликой красавицы Сабиночки. Итак, уважаемые гости, пора настала за каждым праздничным столом наполнить вам свои бокалы хмельным и пенистым вином, русской водочкой, туркменским коньяком. Что есть на ваших столах, дорогие друзья? Пожалуйста, наполняйте. Пускай светло, сердечно, просто. В честь наших молодых звучать здесь будут тосты, напутствия, пожелания и самые теплые слова. Итак, дорогие гости, я надеюсь, что наши рюмочки и бокалы наполнены, потому что в честь наших молодых мне бы хотелось произнести первый торжественный тост. Итак, сегодня радость в этом доме. Для родных, друзей, знакомых. Сегодня праздник здесь большой. Ведь двое счастливых и двое влюбленных стали мужем и женой. Прошу всех встать, поднять бокалы, поздравить стоя молодых. А ну-ка, гости, поднимаемся, поднимаемся с наполненными рюмочками и бокалами. Давайте поднимем первый тост и выпьем стоя за наших молодых, чтоб возвестить начало свадьбы, начало новой жизни их. Пусть этот день, как светлый праздник, вольется радостью в ваш дом. И пусть вовеки не угаснет надежда, вера и любовь. Итак, друзья, бокалы взяли, за молодых подняли, пьем до дна, а все мужчины в зале трехкратное ура! Вот девушки молодцы, а мужчин, видно, в зале нету. Спасибо, гости, присаживайтесь. Больше никого мучить не будем. Итак, на дворе у нас прекрасная зимняя пора. Веселье согревает всю планету. Давайте праздновать и отдыхать, друзья. Ведь сегодня Toý Mekan Ýalkym открыл настежь свои двери. Здесь вы насладитесь великолепными угощениями, прекрасным обслуживанием. Ну и я, ваша ведущая Олеся, и мой коллега Давран. Постараемся сделать вечер и интересным, веселым и незабываемым. Сегодня весь вечер для вас поет, работает, дарит свою музыку и свой голос группа Эльван и Халмурат Шамурадов. Итак, мы желаем вам сегодня приятного аппетита, хорошего настроения и прекрасного вам вечера. Aman, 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 aman. Aman, aman, aman. Haly'a gurban. Meyvanına vardı meyvanı şam olur Odasına vardı elleri kan olur Uykudan uyanmış gözlerim olur Ömrümde görmedim böyle gelini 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 güzel gelini Sanmazım onu gel gör halimi Goşany goşa ogluň bolsun. Bagtly bol uke. Hoşmy? Daway sag bol. Sen üçin içemen. De görmedim böyle gelini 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 Türkmen gelini Sanmadım onu gel gör halimi Ipek köýnek geýmiş aýna dizinde Kynally elleri Toýlaryňyzyň yzy kerbelli bolsun. Gelniňem aýagy düşsün. Gelin däl-de öýüňe gyz bolup gelen bolsun Hudaýjan. Bizem elmydam siziň toýlaryňyza şaýat bolaly, toýlaryňyza gatnaşaly. Sarmadım malı gel gör halimi Uykudan uyanmış gözlerim akbur Ömrümde görmedim böyle gelini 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 Türkmen gelini Sarmadım malı gel gör halimi Vay yaşlar bahtly bolsun, Mahmut bilen gelin bahtly bolsun. Şamyrat bilen Bagtygüle toýlar mübarek bolsun. Vay, toýlar mübarek bolsun. Güller tabi samyrmasyn. Hoş gelipsiler. Eyvanında renk renk güller açıyor Aşk ateşi bu bağrımı yakıyor Kara sevdası gönlümden gitmiyor Ömrümde görmedim böyle gelini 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 Türkmen gelini Saramadım onu gel gör halimi Selam dedim vazgeçmiyor nazından Ömrümde görmedim böyle gelini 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 Türkmen gelini Saramadım onu gel gör halimi Ogully gyzly bolsun. Pygamber gyzynyň bagtyny bersin, Süleýmanyň tagtyny bersin. Hemişe toýlara geler Şamyrat. Seven dedim vazgeçmiyor nazından Ömrümde görmedim böyle gelini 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 Türkmen gelini Saramadım manı gel gör Mübarek bolsun. Geliniňizleň aýagy düşümli, ýagşy gelin bolsun. Bagtly boluň aýal. Nazından Ömrümde görmedim böyle gelini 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 güzel gelini Saramadım manı gel gör halimi Saramadım manı gel gör halimi Saramadım manı gel gör halimi Mene bu toýumyzyň sebäpkärleri iki ýaş bagtly bolsun, ogully gyzly bolsun. Pygamber gyzynyň bagtyny bersin. Alanam diýsin, berenem diýsin, Bagtygülüň öňünde hyzmat ede duran ýagşy gelin bolsun Hudaýym. Nesip bolsa bu ýyl şu günlere agtyk toýlarda, beşik toýlarda oturmak hemmämize nesip etsin. Bagtygül Şamyrat toýlar mübarek bolsun. Yşkda ne günah Menden ötken bolsa geçirgeninde Men kılgan aybımı boynum kaldım Sen hem yer yandın ben de külgeninde Bizler hata kılsak yşkda ne günah Menden ötken bolsa geçirgeninde Geçir, geçirgeninde Canım.